Stambolda umumy ýaşaýyş jaý mümkinçiligini berýän Sanawdaky uniwersitetde fevral aýyna okumak mümkinçiligi. Hormatly tamaşaçylarymyz, Stambolda Sanawdaky uniwersitetde ýene 2-3 aýdan okuw başlamak. Şeýlehem, bu uniwersitetiň Stambol şäherine ören amatly bahasy bolan umumy ýaşaýyş jaýyna galmak isleýärdiňizmi? Onu Özegin uniwersiteti size garaşýar. Umumy ýaşaýyş jaýynyň bahasy Stambol şertlerine iň amatly bahadyr. Uniwersitet 1999-njy ýylda we ondan soňraky ýylda doglan ýaş oglan gyýlar atstat bahalarynyň netijesine görä kabul edilýär. Uniwersitetiň umumy bahasynyň 15 götürümne diňeçer avans tölegini tölen we okuwa kabul edilen ýaş oglan gyýlara talip wizasyny almak üçin QR kodly çakylyk haty berilýär. Şol sebäpli Sanawdaky Awraýly Özegin uniwersitetinde bilim almak isleýän ýaş oglan gyýlarymyz bu mümkinçilikden peýdalanyp bilerler. Türkiýanyň iň awraýly ýokary okuw mekdepleriniň biri bolan we Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan diplomy ikrar edilýän Özegin uniwersiteti Türkmenistanly taliplere bölekliğin talip hakkı hödürleýär. Talip hakkı aýlyk möçörüne däl okuw töleginden 40-45 götürmeçeni möçörde arzanladyş görnüşini amala aşyrlar. Bu okuw tölegini arzanladyş görnüşindäki talip hakkyndan peýdalanmak üçin Atawatan danışmanlyk we terjime merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Habarlaşma üçin telefon belgileri 90 532 401 71 52 90 530 251 36 73. Uniwersitete yerleşme üçin atstat, 3 ýyllyk baha we pasportyňyzyň nusgasyny Aşgabat şäherine yerleşýän Makul hyzmat terjime merkezinden hem terjime hyzmatyny alyp bilersiňiz. Makul hyzmat terjime merkeziniň türk wizasyny almak üçin gerekli resmi namalar toplumyny terjime etmek hyzmatyny berýändigini hem unutmaň. Habarlaşma üçin telefon belgisi 863 78 96 73. Ondan hemi dekabr, yanvar aýlaryna Stambola gelin. 2023-nji ýylyň fevral aýyna dünýäniň iň awraýly ýokary okuw jaýlarynyň biri bolan Özegin uniwersitetinde bilim almaga başlaň. Isleseňiz amatly bahadan umumy ýaşaýyş jaý hyzmatyndan peýdalanyň we daşary ýurtda okumak üçin çykdaýjylaryňyza adaldyň.